Türkmenistanyň Ahal vilayatynyň häkimligi bilen Özbekistan Respublikasynyň Daşkent oblastynyň häkimetiniň arasynda tüwda ykdysady, ilmi teňki we medeni insanperwer ugrlarda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ilalaşyk. Türkmenistanyň Daşoğuz vilayatynyň häkimligi bilen Özbekistan Respublikasynyň Garagalpak Respublikasynyň ministrler geňeşiniň arasynda tüwda ykdysady, ilmi teňki we medeni insanperwer ugrlarda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ilalaşyk. Türkmenistanyň Lewap vilayatynyň häkimligi bilen Özbekistan Respublikasynyň Kaşgadarya oblastynyň häkimetiniň arasynda tüwda ykdysady, ilmi teňki we medeni insanperwer ugrlarda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ilalaşyk. Türkmenistanyň Lewap vilayatynyň häkimligi bilen Özbekistan Respublikasynyň Surxandarya oblastynyň häkimetiniň arasynda tüwda ykdysady, ilmi teňki we medeni insanperwer ugrlarda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ilalaşyk. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutu bilen Özbekistan Respublikasynyň prezidentiniň ýanynaky strategik we tebitara barlyklar institutunyň arasynda Türkmen Özbek bilermenler geňeşini düretmek hakynda ehtnama. Türkmenistanyň Döwlet Hukuk we Demokratiýa institutu bilen Özbekistan Respublikasynyň prezidentiniň ýanynaky Kanunçylyk we Hukuk syýasaty institutunyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ehtnama. Türkmenistanyň Adalet ministrligi bilen Özbekistan Respublikasynyň Ýustisiýa ministrliginiň arasynda 2026-2027 ýyllarda hyzmatdaşlyk etmegiň maksatnamasy. Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi bilen Özbekistan Respublikasynyň Medeniýet ministrliginiň arasynda 2026-2027 ýyllarda medeniýet babatda hyzmatdaşlyk etmegiň maksatnamasy. Dialog hukuksyzlyk öpçetmek meseleleri boýunça Türkmenistanyň hökümeti bilen Özbekistan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda ýygary düşünmek hakynda ehtnama. Türkmenistanyň hökümeti bilen Özbekistan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda saglyk goraş we lukmançylyk ilmleri babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ilalaşyk. Halkara avtomobil ýolagçy we ýük gatnaşyk wagtynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Özbekistan Respublikasynyň hökümetiniň arasyndaky 1996-njy ýylyň 16-njy ýanwarynaky ilalaşyga goşmaçylary we üýt götmeleri gizmek hakynda teswirnama. Türkmenistanyň hökümeti bilen Özbekistan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda neft önümlerini we kimiki suwuk ýükleri daşamak üçin demir ýol wagonlaryny öpüşetmek babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ýygary düşünmek hakynda ehtnama. Türkmenistanyň hökümeti bilen Özbekistan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda obagyjylygy babatda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmek hakynda ilalaşyk. Türkmenistanyň Daşky Uşagy goramak ministrligi bilen Özbekistan Respublikasynyň Ekologiýa, Daşky Uşagy goramak we howanyň üýtgemegi ministrliginiň arasynda 2026-2030 ýyllarda tokoy hojalygy babatda hyzmatdaşlyk etmegiň ýol kartasy. 2013-nji ýylyň 25-nji noýabrynaky Türkmenistanyň hökümeti bilen Özbekistan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda adatdan daşary ýagdaýlaryň öňüni almak we olaryň netijelerini ýok etmek babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ilalaşyga goşmaçylar girmek hakynda teswirnama. Türkmen Özbek terget ýaka tüwda dolanyň iş hakynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Özbekistan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda şertnama bar. Soňra hemmeleriň el çarpışmalary bilen Türkmenistanyň prezidenti bilen Özbekistan Respublikasynyň prezidenti birlikdäki beýannama gol çekdiler. Soňra iki döwletiň başdanlary mitbuat wekillerine ýüzlenme bilen çykyş etdiler.